Salam, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şadlyk, begenç, gowunç, şadiyanlyk. Радость победы. Радость победы. Ýeňiş şadlygy. Служить. Служить. Hyzmat etmek, kulluk etmek. Служить Родине. Служить Родине. Watana hyzmat etmek. Зрение. Зрение. Görüş. Слабое зрение. Слабое зрение. Owşak, pes görüş. Огонь. Огонь. Ot. Огонь в печи. Огонь в печи. Peç odu. Строительство. Строительство. Guruluşyk. Строительство дома. Строительство дома. Jaý guruluşygy. Понятие. Понятие. Düşünje, aň. Понятие Родины. Vatan düşünjesi. Ine de biz videomuzun ahyryna geldik. Bugünkü videomuzun ahyrynda konkursyň ýeňiçisini aýdyp geçmekçi. Görüp duruşyňyz ýaly konkursda bir näçe adam gatnaşdy we men şol konkursa gatnaşanlaryň adam sany az bolan soň hemmesine kitap sowgat etmekçi boldum täze ýylyna. Ýani olaryň köpsi öz imo nomerlerini ýazmadylar. Käbiri ýazdy, olam imoda çykmady. Şeýdip diňe bagtyş diýen agzamyz kitap aldy we tesir ýazyp galdyrypdyr, okap bilersiňiz ekranyny. Galanlary hem häzir hem giýişler imo nomerlerini ýazsaňyz galanlary hem kitaby goladan. Videony tamaşa edeniňiz üçin sag bolun. Eger de video göňüňize ýaran bolsa like basmagy, kommentariýa ýazmagy we agza bolmagy ýadyňyzdan çykarmaň.